Orada näme düşünür edir şu wagt öz ýagdaýyny şolar ýaly çykgynty ýagdaýyna, çykgynty şertinde näme düşünür köne taman agtaryp aýagallygyna opozisiýa liderlerine, wekillerine şol tanyp maňa da aýyplama ýönkemek bilen meşgullanyp başlady. Oňam bu hereketini höwes bilen gollap öz kanalyna çagyryp oturan betine biz bir gara niyetli adamlar var. Onuň bilýäňiz höwes bilen peýdalanyp uradylar. Oradyň bu hüjümünden ýygyna meçe berip diýmejek zatlaryna seni diýdirjek boluşyp şeýdi. Olaň niyeti näme? Olaň niyeti şu wagtça orada kömek etmekmi? Şu oradyň häzir şolaň kanalyna çykyp edip oturan çykyşlar oradyň bekfidi näme? Ya şonu gorajak bolup oturan antany hukuklaryny goraýan guramolaň alyp barýan işiniň bekfidi näme şol? Ya şoň aladas netjek bolýan opozisiýa liderleriniň, wekilleriniň hem bekfidi näme? Şolaň etjek bolýan işiniň kömegine ýardam etjek zatmy? Ýok. Sen oýnaýan adamlaryň maksady sana kömek etmek däl, olaň utuk kazanjak bolmak maksady bar. Olaň maksady sen üstün bilen beýleki opozisiýerler mertebesini kemsetmek, opozisiýany dargatmak, opozisiýa öňüniň işiniň öňüne böwet bolmak. Olaň bar maksady şo. Şoň netijesinde de özlerini öňe çykarmak. Olaň inne awra ýere dökülli. Olary tomuş edýän adam ýok. Ýöne seni getirip sen gıybatyň üstü bilen, sen tudurýan dawat, jenjeliň üstü bilen adamlaryň ünsini özlerine çekjek bolýarlar. Döwlet Baýhan şeýdip sen gıybatyny şeýdip çyşyryp adamlary şu kanalyna geler ýaletdi. Mundan o kanalyny görýän ýokdur. Indi Döwlet Baýhan näme diýär? Ana men diýär sawolsyny aýdan bolýar türkmen halkyna, ine geldiňiz ine men diýär abuna ýazlandan men sany ine müňden geçdi, taňry ýalgatyn ýerde. Şonu gollaw hökmünde kabul etýär. Ýa şoň üçin aýda men adamlara ýyzlanjak bolýar. Adamlar siz şolar ýaly hajatana, şolar ýaly ine bok ýaýrada oturan kanala baryp şolara häzir abuna ýazylmak bilen siz näme diýäňiz? Şoň şolar ýaly bok ýaýrada oturan adamyň magtanmagyna mümkinçilik berýäňiz. Siz şoňa gollaw berýäňiz. Men berjek maslahatym şolaň kanalyna abuna ýazylma. Ödem gönay diýär. Şular ýaly opozisiýa işine hyýanatçylyk edýän, şular ýaly pok ýaly, ödem ýygy giderli pok ýaýrada oturýarlar. Diňläp görüň şoň soňky ýene 2 aýym dowamında şolaň edýän gepleşigine. 92-95% opozisiýa garşy görüp dönüpdirler. Ya oňa hapa jökmeli, ya buňa hapa jökmeli, ya ony watan jönek diýip atlandyrmaly, ya buny haýyn diýip atlandyrmaly, ya agent diýip atlandyrmaly. Ýöne şolar ýaly näme mazmundan ibaret gepleşiklerdir. Näme göreň da şunu. Näme şunu onun kanalyna baryp abuna ýalyp oňa gollaw berip oturýar. Şu minnetiniň opozisiýa işine ýardam berişiň, şu minnetiniň göreşe goşulyp göreşe ýardam berişiň. Indi şular ýaly derejede agarandy haýgarma ýaly derejede däldiňiz äseden. Umuman sen men şunka aýdan şu da atlanma garşy näme aýdyp biljek oňa gelmeň kanalyma. Sen ol hajatanaga barjak däl men o Muhammed diýojiň hajatana ýa-ni Döwlet Baýhanyň hajatanasyna barmaga namysy bolan adam barmaya. Özüne hormat goýan adam indi şo taýyp barmylar, barmalam däl. O taýyp kim barýar ol Nur Muhammed Hanam fiýaly ýa-ni çemçelap ýylan awran çanaklap döküp oturan bir pankelle bir ýaşyldar barar. Bagyşlaň ol men şonu diýmeli bolýar. Şu ýaşyl suatlaryň aňyrsyna ýetmeýän şukurunlary goşulyp otur. Şu kıywatlary goşulyp otur. Näme üçin goşulýar? Oýnatdy. Oňa da eýem näçe ýaşyllar ýetdi. Şoda goşulmak kıywata. Ýok. Ol bilýär şo taýda ýalan söz gıywat aýdylyp oturany, töhmet atylyp oturany bilýär, aňyrsyna geçip goşulýar. Şeýitmek bilen ana gynansak da opozisiýa ýaşyldy diýilip oturan adamam öz mertebesini ýani ýere urdy, ýere çaldy. Näme üçin? Diýmek şo taýdan bir behwitçik etleýändir. Diýmek şoňa bir daçy ködürlän bolýandyr. Kemput edilýän ýaly, o çağa kemput edilýän ýaly. Şo taýda bulap oturan ýanky bar. Döwlet Baýhan bilen çemenöre. Biz şundan öýlek ýaşyl bolsun, ýaş geçip bolsun, şular ýaly aýagyny gyşyp gatyp, şular ýaly gıywat ýasap, şulara goşulyp opozisiýanyň içinde bölünjek döredip, opozisiýanyň içinde piýat gelişip döretjek bolup oturan adamlaryň hemmesini edýän işini bir ýüzüne basar.